Näme üçin biz biri-birimiziň telefonlaryny barlaýar? Şoňky temamyz şo hakynda. Telefon barlamagyň aslynda iki san sebäbi bardyr. Birinji ýan ýoldaşymyzyň bolşy üýtgänine, ikinji elimizgije bir zatçyklar tapaýsamykan. Belki taparynýar. Belki taparynýan adam tapan zady bilen näme etjekkä? Şonu pikirlenmeli. Eger ýan ýoldaşymyzyň bolşy üýtgese, mene telefon barlama maslahat beren, sebäbi täze gatnaşyp guran adamsy siziň töwereňizde bolsa, ýan ýoldaşymyň ýanyna indi baraýsaň, etişmeseret dip agzyny ýumdyryp bolýar. Telefonda köp zat edip bolýar. Diňe ýazyşyp surat ura düşürip däli pul geçirip bolýar, bir zatlar zakaz edip bolýar. Şonuň üçin ýoldaşyňyz bilen şu temany açyň da gurulaşyň. Hökman suratda şul situasiýa bolan ýagdaýyna. We häzir size maslahat bermezden ozal şu temada erkek adamlar iki topara bölünýän aýdasyn bilýär. Birinji, hakyky erkek adamlar sözünde durýan, ikinji, besdolçylar, ýoknasyzlar, postoýany ýalňyşlygyny gaýtalak gedýän erkek adamlar bardyr. Siziň maňlaýyňyza haýsy ýazyldy, siziň günäňiz däl o. Ýöne ýoknasyzlaryň üstünde işläp bolýar we olaryň inni gaýdyp şo günäli gaýtalama diýäl ýalňyşlygy gaýtalama diýäl edip bolýar. Geliň durmuşdan mysal alalyň. Men iksan joramma, joralam az bolan üçin adyny aýtjakka jora A, jora B diýelim. Jora A, jora B ikisem telefonu tutýarlar ýan ýolaşyny. Jora A prosta surat görýär. Jora B polnosy peripiska surat kemme zady bile görýär. Jora A tapandan soň düşünşýär, ýoldaşy söz berýär. Ol gyýy sözüni alandan soň 1 ýyl bilen 3 ýyl aralykda şol günäsini bagyşlanyp gaty görüp gelýär. Öňküsýal bolanok sowukkanly bolýar. İkinjem eden iş özüne işlät, tikinçidi. Tikinçiligini has ösdürýär, stilini ütýär, özüne seredip gelýär. Olam ikili etýär diýjek gel. Maral taýdan gatarasty. Ýöne öz üstüne işleýär, okaýar, öwrenýär, ösýär, ýan ýolaşyny hasam gyzykly bolýar. Muň nesibesini elbetde erkek diýen oglan ýazylan, soň gaýtalanyp güläsini telefonyny açyk goýýar. Gelininiň göz ýaşyny has ýokarda tutýar. Belki ikinji telefon tutananda şoň üstüne etýändir, ol uje biziň işimiz däl, ýöne esasy şonu şo temada agyrdanok ýüregini. Jora B eden işi peripiskan polnosy gören soňam 2 günden bagyşlaýar, gaty görüp gezenok. Haha, waha derojik ýaraşýarlar, ýene öňkü bolşýaly, özüne işläňok, günne telefonyny barlaýar, günne baş ucuny otýur, indi näme kädip. Orslarda diýär mızahist, öz özüni agyrtmakdan lezzet alýan adam. Özü hiçkil derejede üýtgenok we 30 ýaşynda bolsa da 40 ýaşlary meňzeýär. Özüne hiç ýyl işlenok. Bar dünýä men ýoldaşymda şoň etýän ikiligine diýär. Şoňa diňe üns berýär. Aglap ber postoýanada. Mene maslahat berýän özüňe üns ber. Özüň özgörse bolýar dedi. Ýene de öňkü bolşy. Maslahat berýän adam maslahat almasa näme etjek? Şoň ýaly. Sizde de şoň ýaly situasiýa ba bolsa, belki ýok bolsun, ýöne töwereňizde de ba bolsa, hökman suratda şu situasiýada ýan ýolaşyňyzy derejik bagyşlamaň. Gaty görübrak gezin we öz üstüňizde işläň. Okaň öwrediň, dörediň, kyn diýersiňiz, конечно же, na YouTube чем можно заняться diýip köp zat tap bolýar. Edenisen aýal adamlar, любой adam edip, çagalaňyzy okudyp başlaň. Bir zat birini okudyp başlaň. Öz üstüňize işläň we esasy videomyň soňuna erkek adamlara ullakan haýyş. Eger siz bagytly, awraýly, arsganly, döwletli bolasyň gelse şu gapylary açar, siziň nikah boýunça alan geliniňiziň elinedir. Şo size dileýärem, arsgal döwletem getirýär. Şoňa gaýrat edip inanyň. Çagalaňyz siziň geliniňiz size Hudaý tarapyn berilen amanat. Allahan şonu inanyp maňlaýyna sizi ýazdy. Çagajyklaryňyzyň bolmagyna emretdi. Siz şoň gadryny biliň, şolar eliňiziň aýatyna saklap, arsgal döwletiňiz gark gider. Ýok, wagtyňyzy başga kişi bilen geçirseňiz, bütün men bu dünýäde ömürlük ýaşaýan meni garraman nikesseňiz, onda ediberiň, конечно же. Ýöne azjyk 20 ýyl, 30 ýyl öňe soradyň, siz garrarsyňyz. Siz iň soňunda ýene de geliniňiziň ýanyna çagalaňyzyň eline alarsyňyz we oň göz ýaşy esasyna durmuşyny ajy hasratlary öwrendiňiz, esasynda nähil durmuş ýaşajagyňyzy pikirleniň. Şoň üçin şu wagtdan oýlanyp başlaň.
Aýalyňyzyň kaprizini çekiň, aýalyňyzyň näzini çekiň. Şonu ähli baýlykla, ähli ysgal döwletiň gapysy siz üçin hemişe açyk bolar. Indi gyzykly wideolarda görüşýänçä hoş sag bolun.